Türkmenistanyň durly künjeklerinde ýurtda köpçülikli ýagdaýda iş orunlarynyň kemeldilmeginiň nowbatdaky tolkunyna garasylýandygy barada maglumatlar gowuşýar. Azatlyk radiosyna ýurdun medeniýet we magarif pudugynyň işgärleriniň ugradan hatynda Aşgabatyň muzeýlerinde, medeniýet merkezlerinde, kitapxanalarynda we beýleki idaralaryna köpçülikli instat kemeltmeleriniň planlaşdyrylýandygy habar berilýär. Gowşan maglumatlarda anyk idaralaryň we wezipelerinden boşadylmaly işgärleriň takyk sanlary görkezilýär. Emma bular dogrusynda degisli idaralaryň resmiýetlerinden hiç kili kommentari almak başartmandygy sebäpli Azatlyk radiosy häzirlikçe olary çap etmekden saklanýar. Ýöne, Aşgabat boýunça wezipelerinden boşadyljakdygy aýdylýan işgärleriň sanynyň müňden hem geçýändigini, olaryň arasynda ýüzlerçe mektep mugallimläriniň da bardygyny belläp geçmelidir. Şeýle de ýakynda Azatlyk radiosyna Lewap welaýatynyň Sakar etrafynda hem üstümizdäki aýda köpçüliklerin isten çykarmalaryň boljakdygy barada maglumat gowuşdy. Anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna bu ugurda maglumat beren Sakar şäherçesindäki käbir döwlet işgärleriniň aýtmagyna görä, etrapdaky saglyk pudugynyň işgärlerine eýem köpçüliklerin isten çykarmalar barasynda basyşlar edilmäge başlanypdyr. Etrapdaky resmiýetler işgärlerini döwletden aýlyk alýan işgärler ykdysady sebäplerden köpçülikli ýagdaýda işden çykarlar. Biziň edip biljek işimiz ýok we bu biziň ihtiýarymyzda däl. Kabul edilen şeýle karar. Siz näme etseňizem üýtgedilmez. Indi hem nire arşykat etmek isleýän bolsaňyz baryň ediberiň. Görnüşinde jogap berip köpçülikli işden çykarmalaryň nähil görnüşde boljakdygy barasynda jikme-jik maglumat bermändirler. Ýatlap geçsek Türkmenistanyň döwleti tegisli idara kärhanalarynda iş orunlaryny kemeltmek ýa-da doly iş stawkasyndan ýarym iş stawkasyny geçirmek tejribesi geçen ýyldan bäri dowam edip, soňky döwür bu ugurdaky işler hasda güýçlendi. Munyň netijesinde Türkmenistanda geçen ýylyň aýagyndan başlap durly pudokdaky işgärleriň müňlerçesi eýelýän wezipelerinden boşadyldy. Şeýle de müňlerçe işgäre ýakynda iş orunlaryndan mahrum boljakdyklary barada duýduruş berildi. Ýurdun dokma tenagaty pudogunda Sultanda Aşgabatyň gün ortasyndaky dokma fabrikinde Daşowuz hemde Bayramaly şäherlerindäki çigit ýagyny öndürýän zawodlarda newit gaz pudogyny degisli idara kärhanalarda işgärleriň sanynyň kemeldiljektigi barada duýduruşlar hem berildi. Ýurtda döwleti degisli käbir pudok kärhanalarynyň sanynyň we iş orunlarynyň kemeldilmegi barada türkmen resmiýetleri we media serwisleri tarapyndan açyçan maglumat ýa-da düşündürüş berilmese-de, bu waka dünýäde energiýa serwisleriniň bahasynyň aşaklamagy netijesinde Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolany bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan döwründe bolup geçýär.